Pygamber aleyhissalatu vesselamdan şu hadis bar, Men semi'a ismi fil azan fekabbala zufrey ibhameyh we mesaha ala eyneyh lem yagma ebeda. Bu hadysyň terjimesi şeýle, haýsy bir adam meň adymy azanda eşitse, Ozam iki başan barmagyny ogşap-da, şony gözüne sürtse, şol adam asyl göz agyrymaz diýipdir, gözi kör bolmaz diýipdir. Hezret Eba Bekir Syddyk azan çekilen wagtynda iki başan barmagyny ogşaka-da, gözüne sürtdi. Pygamber aleyhisselam aýtdy, Näme diýip iş etdiň diýdi. Ýa Resulallah, teýemmunan bi ismik. Seň ismiňe mübarek etmeden şür etdim diýdi. Pygamber aleyhisselam, Ahsente. Gowy iş etdiň. Femen amile bih fakat emine minerremet. Her kim şu işi etse, gözagyrdan aman galar diýdi. Ýene bir rowaýatda, Fakat hallat aleýhi şefaati. Her kim azan çekilen wagtynda Muhammedur Resulullah diýen wagtynda iki başan barmagyny ogşap gözüne sürtse, şoňa meň şefaatym-da şoňa bolar diýipdir.